Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň bilen serket başçy, Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň şahsy düzülmeden gatnaşmagyna, Türkmenistan'ın garaşdyrlygynyň şanyny 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetde geçirilen dawarly harby ýüşüň başlanmagyna ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Hasabat berýär Türkmenistan'ın gorunmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiňiň sekretary, general-leytenant Günnogdyýew. Dawaral ýürüş, ulanın! Ortadan garşylamak üçin, gara, ulu! Salam, hormatly watan goraçylary. Sizi Türkmenistan'ın garaşdyrlygynyň şanyny 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gutlaýaryn.